Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Ine Edil Sport'ta yani sentyabr ayının 17-si güni Naşary ýurtda zähmet çekýän Parahat bilen Ýusupçanyň mehriban käbesi Tağanygur gelejäniň dogdan güni. Bilen ýörüýte Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň ýalkyn daýhan birleşiginde ýaşaýan Türkes ağa bilen Tağanygur gelejäniň döwletli ojagyna ýörüýte sowgatlar bilen barýar. Naşary ýurtda işläp ýören mehriban ogullary Parahat bilen Ýusufyň adyndan degendirmek üçin barýasyna. Onda ýola düşüp Jeyhun Production'dan bazaý pursatlar ýazga geçirer. Assalamu alaykum. Taýyňyz ýaşyňyz bolsun. Ne? Ogullaryňyzyň adyndan Parahat bilen Ýusufyň adyndan. Olamayman. Ýaşyňyz bolsun. Ne bu Türkes ağa? Türkesi kim o? Hawa Türkes ağanyň boş goýmaly. Uzak ýaşa. Kakam yoluma ýaty, ejemjan ömrümüň baty olarym. Yerin tutmaly elimiň täze taty. Oğlum sağ ol oğlum, Tanrı yalkasın. Sana da şeyde oturmak nesip etsin. Çağılana, aktıklana, çoğuklana konup oturmak. Minnettar oğlum. Neden yaşım ödeyim olsun, göreceğim, hoğurluk olsun. Açan elimi dağımı toyu yalısın. Baktı yaşan elimi dağımı soruyarak koydu. Yaşım ödeyim olsun, yaşını versen, en pirkin üstüne yalı olsun. Dada yaşım ödeyim olsun, göre olan yaşını versen, anlatsan ağramadan mı dağımı da şeyde oturmak nesip etsin. Dada yaşım ödeyim olsun, canım da olsun. Altıklaryň adyny mutlajak barmy altıklary? Mutlak ber. Hani mutlak ber. Bol mutlasan bir şokolad berin. Ne bol? Türkes ağa. Mutlak geldi. Ya sağ ol, sana Parahat bilen Ýusup oğlum. Şokolad. Kakam var, kanatım var, ecem var, zinatım var, mehir söýüp öňünde eýsilme gymmatym var. Hak dilegim aýyrma, şolaryň dogasynyň ganyp Akem bir ýaşyň uzun bolsun. O artyklama, soğuklama, ýuwuklama oğlum oturmak nesip etsin. Bizim gelinimizden nesip etsin demezdim. Sizden nesip etsin oğlum bu. Daş yerde getiriyor sağ bunda da hem bende de ağırlık versin, kovuluk versin. Yamalık görken de zaten. Aslında bu doğalı olsun. Kırkın devletimiz bol olsun. Hem ben gidersin. Yaş böyle nesip etsin. Aklımıza oğlum oturmak nesip etsin. Hem ben gidersin. Ecemi bolmaly bugün dünýäde ýaşan ömrümiň kimi rady etsem kakamy rady etsem ecemi bolmaly bugün dünýäde ýaşan ömrümiň kimi. Kakam yoluma ýaty, ejemjan ömrümüň baty olarym. Yerin tutmaly elimiň täze taty. Biri beder ömrümi, biri beder göwnümi. Kakam mertlik mektebi, ejem dünýämiň gülü. Rady etsem kakamy, rady etsem ejemi. Bolmaly bugün dünýäde ýaşan ömrümiň kimi rady. Hadi sen gidin. Hoca sağ ol oğlum. Tanrı yalkasın. Sana da gayet şeyde oturmak. Aktıklarına, çağırına, aktıklarına, çoğuklarına olur. Oryanlardan açtın oğlum.
Sağ ol oğlum. Sağ ol oğlum, Tanrı yakın. Allah'tan ayıttın. Senin borcun kuğuluk olsun. Çağırma, artıklarına çolukluğa, orada oturup sana da nezih etsin Allah'tan. Görüyor musun? Sağ ol oğlum, bereketler. Oğlum, özün oğlum. Amin aydanın yersin. Sohbet edin siz Allah'tan başsın oğlum. Gittim hakkani